5 asır bäri onun ýaly akyldar, onun ýaly zehinli, onun ýaly başarnykly hiç kim bu dünýä gelen däldir. Ol 1452-nji ýylyň 15-nji aprelinde Fransada eneden dogulýar. O barada şular aýtsam belki tanarsyňyz. Ol astronom, binagar, oýlap tapçy, matematikçi, anatomiýaçy, sazanda, heykeltaraş, filozof, suratkeş we ýazyjy. Onun iň meşhur dünýä belli eserleri Vitruvius adamy, Mona Lisa eseri we soňky akşamlyk nahary, ýaly dürli gözlegleri we oýlap tapyşlar bilen tanalýan dünýäniň gelmiş geçmiş iň uly suratkeşi we zehini Leonardo da Vinci. Onun hakikati Leonardo Piero da Vinci. Aslında bu zehin varda saatlarça gurrun versegem azdır. Bugün sizlere bu zehinin durmuşu ve eden işleri barada biz kaça gurrun vermekçi. Tayin olsanız videomda başlayalım. Anyk suwutnamalar bolmasa da Leonardo'nun ejesi Piero'nun eýçiligindäki orta gün dogurly guldugy çak edilýär. Kakasy Leonardo'nun doglan ýyly Alberto adly ilkinji aýalyny öýlenýär. Leonardo bäbek wagty ejesi tarapyndan ide edilipdi we ejesi başga bir ýerine durmuşa çykyp goňşa oba göçdüler. Kakasynyň käwatlary gelip gitýän enesiniň, ýagny mamasynyň öýünde ýaşamaga başlady. Watal Florensiýa kakasynyň öýüne gidýärdi. Kakasynyň ilkinji aýalynyň çaga bolman soň maşgala kabul edildi. Ýöne atasy, ýagny kakasynyň dogany Francescadan başga hiç kimden mehr, söýgü almady. Ol 1466-njy ýylynda Florensiýaga gitdi. Nikasyz dogulan çağlar üniversitede okumak qadağan edilenligi sebäpli üniversitede okumak mümkinçiligi ýokdy. Kakasy Leonardo'nun suratlaryny şol döwrüň meşhur suratkeşi we heykeltaraşy Andrea del Verrocchio'ya görkezende Verrocchio onu şähert edip ýanyna aldy. Ustahanada diňe surat çekmek däl, eýsem lira çalmak hem öwrendi. Ol hakikatdanam gattyga uçalýardy. Ol 1490-1495-nji ýyllarda eden işlerini we çyzywlaryny deptere belli etmek ende edinýär. İnsanlyk taryhyndaky iň meşhur eserlerinden biri bolan Mona Lisa eserini 1503-nji ýylda işläp başlandygy bilinýär. Bu suratı gutarandan sonra hiç açan ýandan aýyrmandyr. Bütün gezelenişlerinde hem ýanyndakydandyr. 1504-nji ýylda kakasy ýoğlandan sonra bolsa ol Florensiýa gelmeli boldy. Kakasyndan galan miraslary almak üçin doganlary bilen söwüşdi. Ýöne eden tagallalary netijesiz boldy. Şeýle de bolsa oňa söýgüli atasy, ýani kakasynyň dogany oňa hemme baýlagyny goýdy. Leonardo 1506-njy ýylda bir Lombardiya aristokratyň oğlu bolan Kont Francesco Melzi bilen tanışdy. Melzi durmuşynyň galan pursatlaryny onuň iň gowy okuwçysy we iň ýakyny boldy. 1513-1516-njy ýyllarda Rimde ýaşady we Rim papasy üçin döredilen dürli taslamalara gatnaşypdyr. Anatomiýada we fiziologiýada işlemegini dowam etdirdi. Ýöne Rim papasy oňa jesetleriň üstünde işlemegini gadagan etdi. Padşah Francis I-den Fransiýanyň suratkeşi, binagary we injeneri bolmak üçin gelen çakylygyny kabul etdi. Leonardo da Vinci uly haýranlyk duýan padşah onuň ýanyna ýygy-ýygydan oturmaga gelerdi. Sagaly ysmaz bolandan soňra Leonardo da Vinci iň köp ilmi işleriň üstünde işledi. Bu zehinli adam özüni illetmeyi, illeşmeyi halamaýardy. Eger suratkeşiň frijit bolanlygy, ýagny jinsy islew sowuksala garamak hastalygy barlygy bilinýär. Bilinmeýän bir kişi tarapyndan Leonardo da Vinci gemeseksual, ýagny gay hökümine hem günakarlandy we Florensiýadaky giýje garagullar tarapyndan giýjeleri, gündüzleri mydama izarlanmaga başlandy. Leonardo da Vinci'nin insan bedeniniň üstünde geçiren gözlegleri. Leonardo'nun adam bedeni baradaky biliminiň düýbüni, şekil eskizlerini öwrenmek bolupdyr. İnsany mümkin bolduça canlı we bütün hereketleri hakikata yakın ýagdaýda çyzmak üçin daşky görnüş ýeterli görmändir. Bedenin içini görmek, süňkleriň, myşsalaryň we bogullaryň biri-birine bolan baglanşyklaryny öwrenmek istedi. Anatomiýa gözlegleri gitdiçe köp wagtyny sarp edenlik üçin aýry bir gyzyklanma ýagdaýyna gelendir.
Ýa-ni videomyzyň başynda Leonardo eden işlerini we çyzyklaryny deptere belli edýärdi diýipdik. Leonardo'nun ýazan depterleri günümizde de British Library we Victoria Albert Muzeýinde saklanmaktadyr. Ýöne onuň depterleriniň biri 20-nji, 21-nji asyryň iň uly zehinleriniň biriniň elinde bardyr. Leonardo'nun Codex Hammer adly bellik depteri Bill Gates tarapyndan 30,8 milyon dollara satın alındı. Bu 72 sahipalyk depterde asman näme üçin mawy, aýyň parlaklygy we suwun hereketiniň işleşi we başga da bir näçe ilmi tema yer almaktadyr. Gelingen bolsa Mona Lisa eseri we soňky aşamlyk naharat eseriň üstünde durup geçelim. Mona Lisa. Mona Lisa'nın sağ gözünde L ve V harpının barlygy ortaya çykdy. Bu harplar tapan Silvano Vincenti Leonardo'nun bu harplar näme üçin bu gözüň içine yerleştirdi. O arada bolsa anyk maglumat ýokdur dedi. Mona Lisa eseri 2 sapar ogurlandy. Bir sapar bolsa kislata bilen ýok etmäsi ýanaşdylar. Leonardo ýazglarynyň ogurlanmagyndan we okunmagyndan gorkup ony tersden ýazýardy. Mona Lisa'nın arkasyndaky köprüniň aşağında sanlaryň barlygyny ortaya çykardylar. O sanlar has hem duru görenmizde 72 sanynyň barlygyny görýäs. Leonardo'nun ýanynda işlemäge başlan. Onuň okuwçysy bolan Melzi kämillik ýaşyna ýetende gat yaramaz bolupdy. Bu sebäpden Leonardo da Vinci oňa Salai ýani kiçi şeytan lakymyny takýar. Köp kişiä görä Salai Leonardo da Vinci'niň okuwçysy, ilham çeşmesi, söýgülisi ýa-da üçüsi de bir wagtdy. Salai bir näçe portretde çyzan Leonardo onuň bilen bir gatnaşygy bolup bilermidi. Meselem Leonardo bilen Salai'niň yer alan bu suraty näme üçin çyzylanlygy bilinmeýär. Meselem Salai'niň ýeki öde çyzylan bu eseri täsin sirleri içinde saklaýan bolup biler. Hawa edil pikir etişimiz ýalyda boldy. Portreti Mona Lisa portreti bilen deňeşdirilende burun, eňek, ýüz ölçegleri, gülüşi ananyp bolmajak derejede bir-birine meňdeşdi. Salai'ni iň ajaýyp surat bilen ýaşatmalydy we Leonardo'nun Salai'ye beren hormatyny görkezmelidi. Bu eseriň ady Salai bolmazdy. Sebäbi bu lakamy bilýän adam köpdü. Munyň ýerine meniň kiçi şeytanym manisine gelýän Mona Salai adyny kodlap Mona Lisa adyny täzeden oýýar. Portreti gapdalyndan aýna görnüşine seredenmizde bolsa, bir täsin, gorkulu bir zadyň barlygyny görüp bilýäs. Soňky akşamlyk nahary. Bu surat geçmişde de we günümizde de hemmeleriň ünsüni özüne çekýändir. Bu surat 1495-1498-nji ýyllarda tuala ýani portret hökümine däl divara çekilendir. Leonardo bu eseri Milanda yerleşen Maria della Grazia monastyrynyň nahar ilýän otogunda çekipdi. Ananja görä Hazreti İsa Rimli eskerler tarapyndan tutulmadığından bir günü Resullary bilen iýen iň soňky akşamlyk naharyny anlatmakdadyr. Bu suratda Hazreti İsa'nın boyunun eğik bolmasynyň sebäbi stoldaky bir kişidi. Bir dönük sebäp bolýandyr. Hazreti İsa Resullarynyň garynlaryny doýurandan soňra olara şu söz diýär. Dogry aýtsam size şunu diýmek isleýän. Araňyzda biri meni ele bermek isleýär. Bu sözlerden soňra hemmeler hayran galanlygyny görüp bilersiňiz. Çünkü bu aralarında bir dönük bar diýmekdi. Saçak başyndakylar muňa hiç ilmany çykaryp bilmendiler. Suratda Peter elinde bıçak bilen gaty gaharly ýagdaýda dur. Resullaryň arasyndaky ady Meryem diýilip bilinýän kişi bolsa, boynuny egip dur. Hayranlyk bilen bakan Judasa seredeningizde sağ elindäki puly görüp bilersiňiz. Rimliler oňa Hazreti İsa dönüklük etmek üçin beren bolup bilerler. Judasyň dönüklügini bildirýän başga bir ýagdaýda bar. Hazreti İsa käsesine sağ elini uzadan wagty Judasyň hem elini uzadanlygyny görüp bilersiňiz. Bu gaty uly bir hormat goýmandygynyň alamatydyr. Elinde bıçağı tutan kişini ýani Peter'e dönük hökmünde görüp bilersiňiz. Emma bu aziz Peter Hazreti İsa'nın gorugçysy, dosty, iň ynanýan adamy. Peter bu ýerde sana kim dönüklük edip biler? Aýt hanymaňa diýen ýaly seretmekdedir.
Indi bolsa suraty has ünsle seredeli. Hazreti İsa bilen Meryem'in bir-birine sağlaşykly bir ýagdaýda duranlygyny görüp bilersiniz. Üstündäki eşikleri we bakışlarynyň hemmesi bir-birine sağlaşyklydyr. Bulary bir-birine ýakynlaşdyrmazda bolsa, ajaýyp bir sağlaşyk içinde gaýlalar. Ellerinin bir-birinin üstüne gelmesi, Meryem'in başynyň Hazreti İsa'nın eýnine goýmasy, eşiklerin bir-birini tamamlamagy kemsiz ýagdaýda bir-birine sağlaşýarlar. Hazreti İsa'ny gönü merkeze alan Leonardo matematikany söýýän bir zehinni. Ol eserlerinde matematikany hem ulanyp deňetaý bolmayan eserler döretdi. Leonardo da Vinci eserlerinde, suratlarında aynı usulyny has köpülanypdyr. Bu bolsa suratlary başga bir ölçegde görmegimize sebäp bolýar. Leonardo'nun suratlaryny aynı usuly bilen bir-biriniň üstüne getirenmizde başga bir suratyň dörelligini görýäs. Bu usul bilen soňky akşamlyk nahar eserine ünslice seredenmizde Leonardo hem bu suratda özüne yer berenligini görüp bilersiz. Bu suratda iň gorkunçy bolsa gizlenen başga bir zat. Şeytani bir zat. Ellerini iki kaptal açıp şahalary görünýän bir görýäs. Bu suratda başga bir sırlaryň biri de suratdaky resullaryň ellerini we iýen çöreklerini notanyň 5 çyzygysyny çyzyp nokotlary goýanmyzda bir saz ortağa çykdy. Ýöne has takik öwrenmemiz üçin Leonardo ýazgylaryny sagdan çepe ýazýanlygyny ýadymyza salaly we tersine seredenmizde bu 48 sekundluk saz ortağa çykýar. Leonardo da Vinci beýik akyldar, beýik zehin, deňetaý bolmayan adam 1519-njy ýylyň 2-nji maýynda aradan çykýar. Seredip görmeýänlerden, gürlep diňlemeýänlerden, ellep o duýguny duýmaýanlardan uzak durun. Durmuşda doýmagy bilmeýän bilesiýeljilik içinde bol. Näme etjäň gowulýan bolsaň, gidip onu etmeň näme manysy bar? Başga zatlar et, has gowy bolar. Bu sözler aýdan elbetde Leonardo da Vinci.